Qazaqstanyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew Russiýa ýolbaşçylygynaky kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň goşunlarynyň öňümizdäki 2 güniň içinde ýurtdan çekilip başlajakdygyny ma'lum etdi. Moskwadan garaşsyzlyk alan öňkü Sowet ýurdunyň 30 ýyllyk taryhynda bolan iň gany zorlugyň ýygyany ýurtda ýagdaýlar kadylaşýar. 11-nji ýanwarda Tokayew özüniň telewiziýa arkaly efire berilen parlament ýüzlenmesinde kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň goşun çekmeki işleriniň öňümizdäki 10 güniň içinde tamamlanjakdygyny we düzgün tertibiň ömekli dikeldilerini aýtdy. Ýanygyç bahalarynyň ýokurlanmagy bilen tutaşan protestler howpsuzlyk işgärleriniň we üýtmeleriniň birek bilen çakmışmagy netijesinde ganyny torgunçlygy öwürlenden soňra Nevite bay ýurdun ýolbaşçylarynyň Russiýanyň öňbaşçylygyna harby guramadan ýardam sormagy bilen kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň harby kontingenti bu Merkez Aziýa ýurduna geçen hepde bardy. Tokayew protestlaryň hökümeti agdyrmakçy bolan terrorçylar tarapyndan ugurunyň ýitgedilenini aýtdy. Ýöne analitikler ýurtda emele gelen ýagdaýlaryň öňkü lider Nursultan Nazarbayew ýerýänler bilen prezidentiň arasynda bolup geçen häkimiýet görüşi ýaly bolup görnýänini aýdýarlar. Nazarbayew 2019-njy ýylda öz Taýlan institutoryna wezipany tapşyrandan soňra hem ýurtda öz täsirini ýöretdi. Tokayewiň 11-nji ýanwarda aýdan bellikleri häkimiýet görüşiniň ilkinji gezek tasdiklanmagy ýaly bolup görnýär. Ol ilkinji prezidentiň ýolbaşçylyk astyna ýurtda ören baý we halkara derejesine tanalýan baý adamlaryň peýda bolanyny aýtdy. Adamlaryň özlerini degişli zatlar olaryň özlerini bermegiň wagty geldi. Ulgamlaýyn ýardym üçin etmegiň wagty geldi. Hökümet şeýle kampaniýalary olaryň Qazaqstanyň halk garnasyna goşundy boýunça seretmeli diýip ol aýtdy we ýurtda bäsbeşlik öldüren oligarhlary günäledi. Nazarbayewiň töweregindäki adamlary nişana alan möhüm ädimiň çägine Tokayew hökümeti ROP operator kompaniýasynyň işini ýapmagy buyruk berdi. Qazaqstanyň köp bir zebile gaýtadan işleýän bu kompaniýanyň Nazarbayewiň körpegiýde Aliýa Nazarbayew bilen ýyl teşkildigini aýdýarlar. 11-nji ýanwarda Tokayew Alihan Ismaýlowy premier ministriň wezipesine hödürledi. Kanun çykarjylar muny bir näçe sagatyň içinde tasdiklady. 49 ýaşly Ismaýlow Tokayewiň geçen hepde ýurtda ol görülip eşitilmedik protestlaryň arasynda wezipeden boşadan hökümetine premier ministriň birinji orunbasary bolup işleýärdi. Protestlaryň soňy zorluk bilen utgaşyp onuň dowamyna adamdan 163 adam helak boldy. Geçen hepde subuklandyrylan neft gazynyň bahasynyň birden ýokurlanmagy bilen Gunbatar Mangistaw sevsinde başlanan protestler tutuş ýurda şol sany Almaty şäherine ýaýrandan soňra Qazaqstanyna durnuksyzlyk ýüze çykdy. Ýurtda dowam edýän has giň ykdysady we syýasy nägilikleriň arasynda tutaşan asuda protestler soňy bilen zorluk şol sany üýtmeleriniň 1,18 million ýylatly Almatyda we beýlek şäherlerde dukanlary we jemgyýetçilik binalaryny döküp olary oda bermegi bilen utgaşdy. Almatynyň şäher saglyk müdürliginiň başlygy Nariman Tabinbayew 11-nji ýanwarda jurnalistlere zorluk wagty 1200-den gowrak adamyň şikayetlenmeleri sebäpli lukmançylyk edaralaryna baranyny aýtdy. 11-nji ýanwarda içeri işler ministrligi howpsuzlyk güýçleriniň helakçyligi getiren tolgunçluklar bilen barlykda 9900 adam tutsak edenligini habar berdi. Subsidiýalenen önümleriň satylşy bölüklerine ýatyrylyp azyk önümlerden käbirden ketgitli bahatynyň ýokurlanýan wagtynda azyk ketmezçiliginden nägileligini bildirýän ilata baş edilýär. Aşgabatyň etrapçylarynyň biriniň ýaşaýjylary Sowda ministrligine köpçüliklerin ýüzlenenligi üçin polisiýa çağıryldy we olardan düşündürüş soraldy. Täze ýyl dinç günleriniň ýygyny iki polisiýa leytenanty paýtagtyň etraplarynyň birinde ýaşaýyş çaýlary aýlanyp şikayetçilary anyklady we olary polisiýa bölümine çağırdy. Polisiýa jaýynda iýmit paýlaryna degişli kanagatsyzlyk bildiren adamlaryň ýazmaça düşündürüş bermegi talap edildi. Olara garşy jinaýat işiniň açyljakdygy duýduruldy. Polisiýa çağırılan adamlaryň köpüsi şikayetde goýan gollaryndan ýüze bermäge mejbur boldy diýip bu waka barada 10-njy ýanwarda habar beren Azatlygyň habarçylary bir-iki gün odaly häkimetlere ýazylan şikayete gol çeken adamlaryň pasportlarynyň göçürmeleriniň talap edilendigini bellediler. Ýaşaýjylar azy üçinçiliginden nägilelik bildirip ýadan hatyny Sowda ministrligine bir ay golay wagt ondan öň uğradypdyr. Hat ýadan ýaşaýjylar esasan pensiýa çykanlar. Olar ýaly moşur dukanynyň satyjylarynyň paýoklaryň düzümine bir näçe gedek ýag bermänligi, önümleriň awramyny azaldyp puluny köp hasaplanýanlygy, azyk paýlaryny köp bir işde bolan wagtyna getirýänligi we dukanyň özüne ýolbaşçylaryň bolmadyk wagtyna bank kartlary bilen tölegleri kabul etmeýänligi barada Sowda ministrligine ýüz tutdular. Dip ýagdaýdan yktybar
ýywarly çeşme azatlygy gurrun berdi. Habarçylaryň sözlerine görä ýaşaýjylaryň şikaýetlerinde agzalan problemalardyň bir dukan bilen çäkenler. Ýurtdaky ykdysady problemalaryň çuňlaşýan wagtynda şoňa meňzeş ýagdaýlar Aşgabatdaky dukanlaryň tas hemmesinde ýüze çykýar. Şeýle bolsa Azatlyk radiosu agzalan dukan we Türkmenistanyň Sowda ministrligi bilen habarlaşmaga tenaşdy. Tesvir almak tinançygy başa barmady. Habarçylaryň sözlerine görä ady önümleriniň subsidiýalenen bahalardan ilata satylmagyndaky kemçilikleri çözmegi haýyşy bilen häkimete ýüz tutanlar esasan ilatyň iň ejiz bölegini düzýän pensionerlerdir. Ýylyň başynda ýurdun hökümeti ýurtda pensiýalaryň 10% ýokarlanyldygyny eglan etdi. Resmi maglumatlara görä şu ýylyň başyndan beri Türkmenistanda iň pes pensiýa 410 manat bolmaly. Bu pul daşary ýurt valutasynda hasaplananda Türkmenistanyň Merkezi bankynyň resmi kursu boýunça $117, gara bazar narhy boýunça $18 barabar. Bu aralykda ýurtda resmi taýdan eglan edilen iň pes pensiýa derejesinden hem epesli az pul alýan pensionerler bar. Azatlyň habarçysy 27 ýyllyk iş tejribesi bolan pensiýasy 300 manatdan ibaret pensioner denan barada habar berýär. Sosial üçinçiligi bölümine baryp nägilelik bildirende oňa ýokurdan pes pensiýa bellemek barada buyruk bar diýdiler diýip habarçymyz pensioner denana talgylanyp habar berýär. Şu wagt ýurdun ilaty paýoklaryň ýatyryljakdygyna alada bildirýärler. Ilatyň aglaby köplügi hökümet tarapyndan kesgitlenen azyk paýyna garaşly bolýar. Subsidiýalenen iýmit önümleriniň göwrümi we bahasy ýylyň dowamında epesli ütgede ýaşabatda. Şu ýylyň başyndan öýlere eltiren azyk paýlarynyň düzüminde diňe towuk, buğdy we ýumurtka arzan bahadan galypdyr. Käbir etraplaryň ýaşaýjylaryna fevral aýyndan başlap paýoklaryň doly ýatyrylmagy barada duýduruş berilipdir. Täze bayramçylygynda şekeriň we günebakar ýagynyň bahasy tas ikisi ýokurlandy. Soň günlerde birnäçe etrapda azyk paýlarynyň gowşurylyşy gaýtadan başlandy. Bir ýerde 45 manada ýumurtka we towuk butlary getirildi diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 11-nji ýanwarda habar berip şäheriň beýleki ýerlerinde ýagyň we şekeriň hem täze bahadan getirilendigini emma köpleriň olary tatyn almakdan ýüz öwrenligini gurrun berdi. Habarçynyň sözlerine görä köp halatlarda ýaşaýjylara diňe towuk butlaryny we ýumurtkany satyn almaga ruhsat berilipdir. Beýleki ýagdaýlarda bu önümleri gymmat bahaly ýagy we şekeri satyn almaga ruhsat berilmändir. Köp ýerlerde adamlar pul ýetmezçiligi sebäpli azyk paýyny asla satyn alyp bilmändir. Aşgabatda azyk paýlary öýlere eltilip satylýan wagtynda vilayatlerde ýaşaýan ýerlerdäki döwlet dukanlarynda satylýar. Gyt önümleriň ýagny unuň, ýagyň, şekeriň we ýumurtkanyň satylýan wagtynda uzy nowatlar emele gelýär. Uzakdaky etraplarda bu önümler birnäçe aýla düýpden satylmaýar. Bu aralykda Aşgabatda çörek nowatlary köpelýär. Ýurtda azyk önümleriniň täzirçilik bahalarynyň ösüşi dowam edýär. Lebap welaýatynyň häkimetleri käbir çetki owalaryň ýaşaýjylaryny öýlerinden çykaryp olaryň jaýlaryny ýykýar. Häkimetler bu owalaryň kiçidigini we ýurdun owa milli maksatnamasyna girmeýändigini belläp, olaryň çäk dolandyryş tanawyndan çykarylýandygyny aýdýar. Öýsiz galýan owa ýaşaýjylaryna özüne başga ýaşarýaly jaý ýa-da ýer berilmeýär. Owa ilatynyň ýykylýan jaýlarynyň ýerinde täze ekin meýdanlary döredilýär. Bu barada öýlerinden çykarylýan ýaşaýjylaryň ençemesi Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä bu owalar Türkmen-Özbek serhediniň goloýunda ýerleşip, olaryň arasynda Farab, Däne we Darganaty etraplarynyň ençeme owasy bar. Biz öý kitapçamyz bolmasa-da ýüzlerçe ýyl bäri ata-baba şu ýerde ýaşap gelýäris. Biziň jaýlarymyz, öýlerimizde çekilen gaz we tok hiç bir owankydan kem däl. Biz häkimetlere gyş aýlarynda jaýlarymyzdan çykyp başga ýere göçmek üçin ne öýümüziň ne de pulumyzyň bardygyny aýtdyk. Emma olar bizi dinlemeýärler. Gaýtam olar bize owada mal gara saklamaly ekeniňiz. Siziň owaňyz kiçi bolup 50 hojalyk üçin gaz tok berip bilmeýäris. Özüňiz mellek ýa öý satyn alyň diýdiler diýip efirde adynyň atlandyrylmasylygyny soran owa ýaşaýjysy 7-nji ýanwarda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Owa ilatynyň sözlerine görä häkimetler öýden çykmak barada duýduruş bereninden soň ýaşaýjylaryň elektrik
elektrik energiýasini we gazyny kesýär. Olar bu çärelerin raýatlary medeni pasiýoluklara göçürmek maksady bilen amala aşyrylýandygyny aýdýar. Şeýle-de olar bu owalaryň ýurdun owa milli maksatnamasyna girmeýändigini belläp, olaryň çäk dolandyryş sanawyndan çykarylýandygyny hem aýdýar. Jaýlaryndan çykarylýan owa ýaşaýjylaryna özüne başga ýaşarýaly jaý ýa-da yer berilmeýär. Owa ýaşaýjylary özlerine değişli etraplardaky yer kadastr edaralaryna ýüzlenendiklerini, ýöne oňy netije alyp bilmendiklerini hem aýtdylar. Mellek yer vermek üçin bölünip berilen yer ýok. Bu meselede size kömek edip bilmeýärs diýip owa ýaşaýjysy yerli kadastr edarasynyň bir işgäriniň sözlerini titirledi. Şol bir wagtda habarçymyz öýlerinden çykarylan käbir owa ýaşaýjylarynyň jaýlarynyň eýýäm ýykylandygyny we olaryň ýerinde täze ekin meýdanlarynyň döredülendigini habar berýär. Resmiler jaýlaryndan çykarylan adamlaryň öýlerini ýykyp, adamlary öýsiz goýup, owalary yer bilen ýeksan edip, bu ýerde paýta we buğday ekmek üçin täze ekin meýdanlaryny döredýärler diýip owa ýaşaýjysy aýtdy. Azatlyk Farab Däne we Darana tetraplarynyň häkimlikleri bilen habarlaşyp, yerli ilatyň berýän maglumatlary barada haýsydyr bir kommentari alyp bilmedi. Bu ýykyşlygyň anyk näçe adamyň durmuşyna yaramaz täsir getirýändigini hem anyklap bolmady. Ýöne Azatlyk Türkmenistanda Türkmen Özbek serhedine ýakyn etraplarda jaýlaryň ýykylýandygy barada öň hem habar beripdi. 2016-njy ýylda Daşowdy welaýatynyň Könürgen çetrawynyň Maslahat Daýhan birleşiginiň ýaşaýjysy Altymurat ağa öz jaýynyň we başga-da 200 golay hojalyk jaýynyň bir mektebiň we 4 sany paýta brigadasynyň 2011-nji ýylda serhetçiliğine golay diýen bahana bilen ýumrulandygyny gürrüň berdi. Ol ýumrulan jaýlaryň öwezine başga ýaşarýaly ýeriň berilmändigini aýdyp, eýen 5 ýyl çemesi wagt bäri mal ýatakda ýatyp turýandygyny hem gürrüň beripdi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurtda täze ýaşaýyş jaýlarynyň we täze döwrewap owalaryň gorulýandygyny, bularyň ilatyň ýaşaýyş derejesini ýokarlandyrýandygyny wagtal habar berýär. Ýöne habarçylarymyz we yerli synçylar bu jaýlaryň bahalarynyň köp adamyň maddi mümkinçiliginden has ýokardygyny aýdýarlar.